Dinimiziň ikilenji sütüni, imandan soňraky, kelemeýe şehadatdan soňraky ikilenji dinimiziň sütüni namazdyr. Fela saddaka we la salla, welakin kezzebe we tewella. Tala ýa on tafsir köplençe wagyzlarynda aýtýar. O bende ynananak okuýanak diýýär. Hudaýa, dine, kyýamada, pygambara ynansa okuýardy diýipdir. Fela saddaka we la salla. Ol ýöne musulman at bilen gezpe ynananak okuýanak ahym, ynansa okuýardy diýipdir. Hudaý Tagalaň öz aýdyp duran kepi. Musulman dagy eşidende bireme gorkmaly şu keplerden. Ynanyp okyman num ýa ynanman okyman gezipem. Her gün perişde doga etýä diýä. Hudaýa şükür. Men heýwan bolmandyryn, sygyr ýaly gezip beren heýwan bolmandyryn, Hudaýa şükür biz perişde bolupdyrys diýip Hudaýa şükür aýtýa diýä. Emmä sygyr-da şükür etýär diýýär. Sygyr güne aýtýar, Hudaýa şükür. Men diýe bolmandyryn diýip aýtýar. Ýük çekilip duran, agram berlip duran, çöllerde ýörilip duran, daş ýerlerden daş ýerlere kerwen edip çekilýän bir heýwan bolmandyryn. Hudaýa şükür diýip, sygyr şükür etýär diýip. Emma diýe-de şükür etýär diýýär. Hudaýa şükür men arslan bolmandyryn, şir bolmandyryn. Bir ejiz heýwanlary öldürip, ýaryp, ýyrtyp, derende bolmandyryn. Men-de Hudaýa şükür etýän diýip, diýe-de şükür etýär diýýär. Arslan şükür etýär, men eşek bolmandyryn diýip diýýär. Gelşigi ýok, wurulyp dur. Bir eşek bir pes tutulýan heýwan. Arslan-da şükür etýär, şir-de şükür etýär, men eşek bolmandyryn diýip. Eşek-de şükür etýär, Hudaýa şükür men it bolmandyryn diýip. Itiň nejisligi eşekden güýçlüräk. Men it bolmandyryn diýip eşek-de şükür etýär diýýär. Derejeli etek gaçyp gelýär musulman doganlar. It-de şükür etýär, Hudaýa şükür men doňuz bolmandyryn diýip. Doňuz durşuna nejis-de. Emma doňuzyň-da bir aýtýan kepi bar. Doňuz-da bir zada şükür etýär diýýär. Doňuz-da Hudaýa şükür, pygambaryň ummatyndan bolup binamaz bolmandyryn, men ýene şondan gowy diýip o-da şükür etip dur diýýär. Dünýe ahyr, yslamda iň teleke, iň haram, tüýsünden tut, derisinden tut, etinden tut, siňirinden tut, hemme zady durşuna nejise aýyn bolup duran zat doňuz. Doňuz-da Hudaýa şükür men binamaz bolmandyryn şükür etip bä diýýär. Hiý bir musulman adam, imany ba adam, musulman ýurtda, azan kamat bolup duran ýurtda, ahun molla bolup duran ýurda ne ýüz bilen ulukan adam bolup, Ogul agtykly bolup, telewizionyň öňünde süýnüp dur, ýa mal-garaň yzynda gezip-de, şeýle namazyny okaýan-a. Bir haýa etmeli, utanmaly bireme, hyjalat çekmeli. Bir toparda ogul-gyzly bolupdyr, gyz çykarypdyr, ogul çykarypdyr. Eger-eger dehret namazdan habary ýok. Hi bireme utanmaly dälmi, ýüzümiziň suwy bolmaly dälmi, haýaly bolmaly dälmi? Allah rahmet etsin, ol Azat şäheriň ýanynda bir pir geçipdi Mahmud halyfa diýip, köne gadym adamlardan. Ol bir gün ikindin mesjidinde wagyz beripdir. Wagzynda şu ýaňky aýdylan gürrüňi aýdypdyr. Doňuz-da şükür etýä, Binamaz bolmadygyna diýip. Om jemaatyň biri, Aý, ahun-da aýdyp bä-dä bi pir aga-da, bi doňuz-da namaz okymaýandan gowy boljakmy näme diýip, ýüregine şü düşüpdir. Muň zenanasy-da namaz okymaýan bolmaly hiç. Zenanasy namaz okymyýa, özi mesjide-de barypdyr. Ýöne ýaňky Mahmut halyfa rahmetullahi aleýhden bir kefde eşidipdir. Doňuz gowudyr, ýa binamaz doňuz ýalydyr diýip. Gije ýatyka diş görüpdir. Dişinde bir doňuz ýatyr gapdalynda, doňuzyň göwsi-de bar diýýär. Gorkyp turupdyr, görse zenanasy ýatyr gapdalynda. Ýene ýatypdyr. Ýene-de dişinde görüpdir. Gapdalynda bir göwsi bar, ýöne doňuz bolup ýatyr diýýär. Ertir jemagatyň arasyna baryp, Pir aga men iştiba etdim. Düýn sen binamaz doňuz ýaly diýip aýtdyň, men hiý bir adam doňuz ýaly boljakmy diýdim. Hudaý Taala maňa dişimde kökezdi, zenanam namaz okaýanak, dişimde-de edil doňuz ýaly bolup ýatyr gapdalymda diýipdir.